38. Jelese dersi Sunan-ı Tirmizi'den. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. An Ebi Sa'id radıyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وكيف أنعم وصاحب القرن قد التقم القرن واستمع الأذن متى يؤمر بالنفخ فينفخ فكأن ذلك ثقل على أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فقال لهم قولوا حسبنا الله ونعم الوكيل على الله توكلنا Peygamber Huda aleyhisselam şu mübarek hadisinde öz ýagdaýyndan habar beripdir. Men näporym we keýfe en'amu diýe. Men näporym rahat bolaýyn. Näporym hoşlukda bolaýyn. Näporym men gaýgysyz bolaýyn diýipdir. Meger näme boljak ýa Resulallah? Wa sahibul qarani kad iltaqamal qaran. Sahibul karan, şahyň eýesi, sur çaljak perişdäni aýtýar, Israfil aleýhissalam, Kad iltakamal karan, ýaňky tüýtügini agzyna algyl diýýär. Şu tüýtügi öten agşam sur eke şoň hakynda öten agşam gürrüň boldy, şygadar ulakan, ki bi tedady erwah, Şonuň deşikleri bar. Şu bir ulakan bir tüýtük. Israfil aleyhisselamyň özi nagadyr ulakan bolmak ki şu tüýtügi eline alyp dur. Pygamber Hudaý aleyhisselam şoň hakynda aýtýar ki sahibul karan şol ferişde ki şol tüýtügiň eýesi, tüýtüge mesul. Katil takamal karan. Şol tüýtügi diýe agzyna algyl. Westema'ul uzune. Gulak bergili Allah tebarek we taalanyň fermanyna ki meta yu'meru bin nefh haçan emrediljek kişi tüýtügi çalmaly diýipdir. Ýagdaý şeýle diýipdir ýani. O keýfe en'ama men näpom gaýgysyz bolaýyn. Ýani şije bir ýakynjak zat, şu form bir Allanyň emrine gözleşip duran bir dessury ki Israfil aleyhisselam şu tüýtügi agzyna alyp Oşa suratynda gulagy Allah Taalanyň emrine berip, haçan dem sal diýse, haçan çüfle diýilse, haçan şoňa üfle diýilse, ki şonda näme boljak? Şonda kyýamat boljak, şonda şoňa demini saljak diýipdi. Men ne yaparym Peygamber Hudaý sen gaýgysyz bolaýyn men. O bir kyýamaty guruhyň gürrüňi. Kyýamaty guruhy boljak, älem jahan dargajak. Ondan bärde musulman dogan şeýle. Ýani wagan biz özümizde wagan ölüm ýadymyzda bolsa, Şu dünýäň hiç bir zadyna hoş bolara ýagdaý ýok ýani. Sen näme hoş boljaksyň? Öý saldym diýip hoş boljakmy? Haçan öljeň belli däl. Maşyn aldym diýip hoş boljakmy? Şaýat şu arrabeýi mergiň bolsun. Şaýat şoň üçin öldüň. Ha. Näme hoş boljak sen? Emma şu dünýä adam göwün hoşlugyny berip, şuňa umyt baglap, şuňa ýürek berip, şu bilen hoş bolmaklyk nämäň alamaty? Owal başdan kyýamata dogry iman ýok. Ikilenjiden-de kyýamata iman-da bolsa, iman zeýiflenigli. Ölüm ýatdan çykyr. Ölümi ýatlamaklyk Pygamber Hudaýdan beter bir tabşyran zadynyň biri. Iki däne nesihat berýän zat goýdum araňyzda, biri kepleýär, biri keplemeýär. Kepleýäni biz köpimiz düşünemzok. Düşünmeklige-de aladamyz ýok. O näme Kuran? Kuran kepläp dur. Nesihat berip dur. Umumy musulman Kuran düşünenak. Açyklap goýupdyrlar ki indi. Terjime farsysy bar, terjime muhawereýi. Bir atdy bir zaban selise farsi. Terjime etdirler, ondan düşünmeklige zähmet ýok. Ýöne Hudaýyň kelamy şi, Allah näme diýipdir sada? Hudaý Teala näme diýipdir sada? Kepleýän nesihat berýän goýdum. O näme Kur'an? Keplemeýänine nesihat berýän goýdum, ölüm diýdi. Ölüm ýatlamaklyk. Yok, ölüm ýeke küllen ýatdan çykydy. Ýani bagan her kim serder geriban iki dizin gujaklap, özüň bilen sadygana fikr et, sen bir günde näçe daýyga ölme fikr etýäň. Hanawadaň bilen ölme sen näçe daýyga fikr etýäň. Oglan uşak bilen sen han näçe dagy sen ölme pikir etýäň. Wagty ölme pikir edilmeýä, onça hassa haýy nabeja. Şu zyýada telebile, şu ziwer telebile, şu zinet telebile, şu bihut harçla şundan çirim gelýär. Şu bihut harçla, şu zatdan çirim, şu ölüm ýatdan çykyl, hoş, hoş boljak tarap. Hany haçan öljegini belli, haçan geljegi belli de. Şoňa fikir etmeli. Fekenne zalike, güýä ki şu Pygamber Hudaý saňa aýtdyr damyny. Ama Allahun narul kefi ýarty ýurt aýdar ýalak. O gidip görüp gelipdir, şol aýdyp oty. Jenneti görüp gelen, jähennemi görüp gelen, jähennemiň içindäki azaplary görüp gelen, jennetiň içindäki nygmatlary görüp gelen aýtdy da muny. Pygamber Hudaý sen gürrüň berende Ştalar diýe jähennemden gürrüň berse ştalar gyzarardy diýe, gözi gyzarardy diýe. Sen şu oda çoýunaňda eliň ýüzi gözüň gyzarýar-da. Şu forum bir halat bilen gürrüň bermiş. Kennehu munzir jeýşin. Eýni bir aňyrdan leşger hemledik gelýär, Kümüşdepe aňyrdan tup, tank, muselsel bilen bir leşger de hezar nefer hemledik gelýän bolsa, sen ha syrada görüp dursuň. Bir däne bala hem diýip sen zat aýagyň aşagynda, niräk gelýärler, Kümüşdepäni dargatmana gelýärler. Sen hesap et şonda näme surat bilen gaýdarsyň, gelip näme dilsuzi bilen sen ýalbararsyň, gygyrarsyň, çygyrarsyň, sen näme alat bilen gürrüň berersiň şa millete. Pygamber Hudaý sen gürrüň berende, Kennehu nezir urýan, eýni şu suratynda Bir leşgeriň-de aňyrdan gelýänini görüp, da gelýän ýaly gürrüň bererdi diýýär. Jennetden gürrüň berende ýüzi-gözi awdalanardy diýýär. Şony görüp gelipdir da. O munda Pygamber Hudaý saňa aýtdy, "Ve keýfe an'amu men näforum gaýgysyz bolaýyn. Men näforum rahat bolaýyn. Şforum sahibi karan Israfil aleyhisselam tüýtügi agzyna alygly, gulagy bergili Allanyň emrine haçan çalynsa çalynjak. Sahabalar Pygamber şu aýdan kefinden Bir hon diýe agyr geldi diýe bu. Näçe bolka şoň biziň halymyz. Bular da gaýgy gelip dur ýüreklerine. Pygamber Hudaý sen şony aňlap, olar aýtdy diýe hasbunallahu we ni'mel wekil, alallahi tewekkelna diýip aýdyň. Siz şuny aýdyň diýip diýe. Allaha tewekkül etmegi öwretdi diýe. Otam şu taýda musulman dogan çyndan gerekli zadyň biri näme şi? Ölüm ýatlamaklyk. Eger hanabadada şu bir şu fikir gelse, Zenan oglan şoňa şu pikir gelse, babar et zindigi dünýe beter rahat bolýar. Zindigi dünýe beter rahat bolýar. Onda o oglan birden üç günlükde bir gawy zat aýtýar-da. Beter bir gawy zat aýtýar. Wagyýet emr ha şo. Şu wagt biz ne kadar nemetde gezip ýaz. Nemetleň gadyry ýok ki. Biz indi täze başlan nygmatlaň yzynda. Öz agalarynyň birinden gürrüň berýär. Agasy gürrüň beripdir, Şindi derhudu 30 ýyl mundan owal, 35 ýyl mundan owal, 40 ýyl mundan owalyň gürrüňi. Şundan aňyrda de. Ki bir jaýymyz bardy, tamam bam damdyryp durdy diýip aýtýar. Palla damdyrýar, eçerde damdyrýar. Nirede oturjagyňy bileňok. Gadym götük münersen ýadyňa sal, şo ýagynlarda şoň nireden damdyrmalylar ahymy? Irden ýagyn ýagmana dursa. On fakat parhyşy diýe içerde oturamyzda diýe. Ýene ýel gelen ak diýe, ýaňy damdyryp du. Ýene ýel gelen ak diýe. Om ýer içerde zat ýok diýe. Dädem diýe, şonu agasyna aýtýar. Şu agasy şondan oglanlara içer zat ýok diýip, siz hulasa gaýrat ediň, men birnäçe günden öwrülerin. Şu Akgaladan baryp gidipdir teňle. Nämeden çirim? Şo tada baýlar bar, baýlardan baryp bir gaýrat ediň, bir ýarty kise arpa beriň diýip dilemäne gidipdir. Arpa, bugdaý dede. Arpa çörek, sen biri iýip gördüň, iýip görmän, men iýip gördüm. Bokurdagymyzdan geçmeýär biziň bu at. Başga bir zat, gap-gara bir zat, taňsyk ýalak. Şondan gidip-de teňle, şo ýagynda, şo ýelde, zatda, Allah bile näme bilen aşypdyr. Barypdyr şeýle-şeýle baýlara elini seripdir, şeýle-şeýle men oglanşam aç. Bir arpa berseň, o da diýipdir, biz halkyň garybyny gözleýän, halkyň garybyny gözleýän ne biz diýip, olar boş galyp görüpdir. Şeýle şony tapsalar hoş. Men öz oglanlygymdan ýadyma düşýär, men oglankak biz gijäň bir ýaryna ajygyp turardyk. Bize zat ýokdy onda. Ýakçal zat ýokdy. Men baryň gelenini men zordan bilýän. Baryp gelenini men öz obamyzda zordan bilýän. Oglan çykdym. Şonda biz gijäň ucuna ajygsaň, şu ak şeker bilen çörek tapsaň, ulakan zat şoňa. Şakyr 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 gijäň bir wagtynda çörek iýip oturan sada biri. Şakyr şakyr şakyr. Ne kadar nemet känelер bilýän. Emma rahaty ýok, asaýyş ýok, aramyş ýok. Näme diýip ýok? Çyn zyýada telebir eken edi. Näme diýip? Şon şon nygmatlar beter artykmaç bolupdyr. Ölümde ýatdan çykyly. Şo zamanyň sen kynçylyklaryny görüp, şu zamanyň nygmatyny görene bar ahym. Asan şu fakat şu biziň çöregimiz aýdarsan çörek bar ha. Şu çöregiň özi etden kem däl. Fakat şu çörek bolnan soň bolýar. Ýöne zyýada telebiler beter käneler. Perdehaý ançenani bolmaly. O oňa seňk gurmaly. O falan etmeli. Falan etmeli. Aslan oňa sen näce ýetirmeli sen oňa? Ýetirip bolmaýar şundan çirim. Şol zyýada telebiler öýden çykjak bolsa näme etmeli musulmanlar? Şo ölüm ýatlamaly. Nesihat berip dur da saňa. Günde çagyr bir günde bir kine çagyrýarlar ştadan gygyrýarlar. Falany ötdür diýip. Bizde bir gün çagyrarlar. Ýa biz galjakmy hemişe? Bizde bir gün çagyrarlar. Şo ýatdan çykyr. Şo ýatdan çykansoň, şu nemetler nemet bilinenak. We şu naşükriler yzyna gelip bihut harçlar kän edýär. Babu ma jaa fi şe'ni sirat. Sirat köprüniň hakynda. Enes ibn Malik radıyallahu anhu, anil Mughire ibn Şu'be radıyallahu anhu kal kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şiarul mu'minin ala sirat Rabbi sellim sellim. Eti kıyamet günü sirat köprüden geçmeli. Wa ma minkum min ahadin Siziň hiç biriňiz ýok illa wariduha şol hetmin syrat köprüden geçmeli diýipdir Allah Taala. Her kim şol syrat köprüden geçmeli. Şonda imanly adamlaryň şuary näme boljak? Alamaty näme boljak? Ya Allah sellim, ya Allah sen sag-aman geçireweri, sag-aman geçireweri diýip diýe, imanly adamlaryň alamaty boljak şol diýe. Bäzen Hudaýdan gelen çagyrýanlar bardyr. Ýa falany ýetişewer diýip, şo taýda birden hadys aýtýandyrlar. Ki Hazreti Omar radıyallahu anhu sahabala zatla meýdany jeňde ýa Muhammedah diýip gygyrypdyrlar diýýär-de. Eşdendirsiň ýa eşden nädirsiň? Sahabala meýdan jeňde diýe ýa Muhammedah diýip gygyrypdyrlar diýýär. Sahabalar men Kur'an düşünmäpdirmi diýýär. Hadys bar diýýär inen eken. Hadysda şu geligidi. Ki şolaň alamaty nämedi? Ki hawa başda alamaty. Kâne şiarul mu'minin. Şol gün imanly adamlaryň şiary meýdany jeňde nämedi diýe? Şu diýe ýa Muhammeda ýa Muhammeda. Şu şiar diýdigi näme? Şon şiar myka diýipdir da. Şiary şiar myka diýipdir. Neda myka diýipdir. Şiar diýdigi alamat diýip aýtdyk. Meýdan jeňde araplar bilen urşupdyr. Arap mesihiler bilen urşupdyrlar sahabalar. Nesaraý Nejran bilen urşupdyrlar. Mesihi araplamyşdyk ýöne. Labaslar meňzeş. Oham gatym garym da meýdan jeň tanyp bolmaýar bir-biriňi. Kâne şiarul mu'minin imanly adamlaryň şoň alamaty bir-birini tanymadan çürim ýa Muhammed ahmişdik diýýär-de. Ýani bu bir-birini uramasylar. Oň şonuň üçin alamat goýupdyrlar alar. O tada pygamber çagyrmak da ýok, zat da ýok. Fakat sahabalaň meýdany jeňde alamaty ýa şo şoary meýdany jeňgi ki bir-birini tanymadan çürimişdik da. Nämişdik? Hamim la yunsarunmişdik. Ýa Abdallahmişdik, Emit, Emitmişdik. Şuňa meňzeş öz aralarynda şoar goýupdyr, şiar diýen alamat goýupdyrlar. Bir-birini tanymadan çürim. Şu bela nirden gelýär bilýäňmi? Ussatsyz hadis okaýanda bolýar. Na şu kitaplary okaýdy ama ussatsyz. Adam gomrah etýär şu. Şo näme diýip? Öz fikrine görä düşünýär, öz aklyna görä düşünýär. Hadis o da täze bar, hem zeýif hadis. O da täze taryh. Meýdan jeňde, ýa taryhyň üstünden gelip agyda tutunmaklyk, zat etmeklik gaty bir ýalňyşlyk. Allah ta towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.